Algoritma toplumu, yani emel intellekt boyunca işlemek boyunca dene bir programist ya da programirleme uğurlarını bilmek yetmeyer. Ol köp uğurlu işler alıp baryan emeli an intellekt teknologiyalar olup durýar. Bulardan biz hazır wagtda bizim terekeçlerimiz hem giňden peýdalanmana başladylar. Artificial intelligence ya da emeli an arada bugün biz ýörüde sohbetleşimiz var. Ol Jalalettin Sultanov. Jalalettin Sultanov Xitay Halk Respublikasyna bilim alýar. Emeli intellekt boyunca, emeli an boyunca ilmi barlarlar taslamlar üstünde işleýär. Ol şu ýakynda geçen Merkez Azia startup bäsleşikleriniň arasında da gatnaşyjy bolup bayraklaryna münasip boldy. Ol bu wagtda ýagny artificial intelligence, emeli an, emeli intellekt barada häzir hem taslamanyň üstünde işlemene dowam edýär. Gelin biz oň bilen sohbetleşip bolaryn. Bizim bugünkü sohbetleşimiz Jalalettin Sultanov. Xitay Halk Respublikasynda bilim alýan ýyldaşymyz ýaş startup bäsleşigine bir näçe ýeňiçi boldy. Ol häzirki wagtda emeli intellekt boyunça ilmi barlar edip amal aşyrýar, taslamanyň üstünde işleýär, täzatlar öndürýär, sanly önler öndürýär. Jalalettin, siz bilim alýaňyz, ilmi barlar geçirýäňiz, taslamanyň üstünde işleýäňiz. Siz elbetde internet tehnologiýasynyň peýdalanyp, internet maglumat gorunyň peýdalanýaňyz. Şo wagty sizin gözleýän maglumatyňyza iň çalt ýagdaýda, iň ansat ýagdaýda ýetmek üçin bu gözlek motorlardyr, beýlek tehnologiýalardan peýdalanyňyzda ol ýerlerde de AI, ýagny emel intellekt, emel an tehnologiýalarynyň peýdalanýarmy? Emel intellekt insan akıl proseslerini maşinler esasen kompüter ulanmaları bilen simülasyon etmektir. Emel intellekt ya da başkaça İngilizce AI'nin ýörüte programmalarını hünärmen ulanmaları dili gaýtadan işlemek we gurulaýyş tanamak we maşin görmek ýalylarylar bar. AI nähili işleýär? AI teoriýasyny gatma garşylyklarynyň çatlaşmagyny bilen satyjylara önümleriniň hyzmatlarynyň AI'nin nähil ulanýanlygyny öňe sürmek üçin jogap edýärler. Köplenç AI diýip adlandyrylýan zatlary maşin öwrenmek ýaly AI'nin diňe bir bölegi bolup durýar. AI maşin öwrenmek, algoritmler ýazmak we täýärlemek üçin ýöretilişli enjam we programma üçinçiliginiň esasyny talap edýär. Gündelik durmuşda biz nirde görebilýäs? Masal bank ulgamynda ýa sowdadamy ýa ulagdamy ýa okuw prosesindämi AI'y biz nirde görebilýäs? Häzirki günde biz AI'y aslında köp ýerde görüp bileriz. Olar bizim ünsтерmeýän ýerlerimizde de bolup biler. Mysal üçin smartfon, mobil telefonlarymyzyň içinde oturýan virtual kömekçiler bolup bilýär. Yani olar Siri, Alexa, Cortana ýaly ses kömekçiler bolup bilýär. Olar dogrudan köp wagtymyzy tyşytlaýar we köp işlerimizi awtomatizasiýa bilen kömek etýär. Mysal üçin ondan başga biz emel intellekti dükanlaryň içinde görüp bilýäs. Mysal üçin kameralar şo emel intellekt algoritmleri bilen üçin edilen bolup bilýär. Dükanlaky emel intellekt algoritmanyň funksiyasy esasen ýa-ni müşterilerin dükanyň içindäki alyp barýan özüne alyp başlary, sowda alyp başlaryny ondan başga haýsy haridyň ýanyna barýar, haýsyny gowy barýar, şolar ýaly maglumatlary jemleýär we şoňa görä eýem taýýar statistika çykarýar. AI tehnologiýalary uly logistikada ýa-da kommunikasiýada näil ýagdaýda ulanýar? Hojalykda da AI tehnologiýalarynyň peýdalanýar, mysal akyl öýdür ýa-da akylly şäher ýaly taslamanyň üstüne. Şeýle de AI tehnologiýalarynyň saglyk ulgamyna gelen hastanyň ýagdaýyny başdan aýak izarlamak üçin AI tehnologiýalary näil ulanýar? Okuw maglumatlary hemem şo maglumat gözlemimizde uly kompaniýalaryň gözlük enjamlaryna emel intellekt algoritmler otururlar. Yani emel intellekt algoritmler ulanjylaryň häsiýetini, haýsy ýeňlerini bilýärler we nikezek girenler şoňa görä web saytlary maslahat edip çykarýarlar. Yani bu uldanam kömek etýär. Wagtyny tyşykly bize iň
gawat gelen maglumaty tapylýas internetde. Şu algoritmlaryň kömekleri bilen. Mysal üçin dünýäde şu wagtly döwre dünýäde emel intellekt algoritmlar ulug urunna köp ulanylýar. Mysal üçin uly gowrumly avtomobiller, kamazlar ýükloglaryň içinde ýa adam oturman biler. Olaryň içinde ýa kamera, ondan başga gerek olan kompýuterler oturulan, şu kompýuterlaryň içinde ýa algoritmlar işläp dur. Şol algoritmlar kompýuter we kameralaryň kömegi bilen ýolla gol geçen ýagdaýy görüp, şoňa görä ýük maşiny ýolla sürmek bilen bolýar. Bu ýene-de bir tarapdan adam etýän işini alyp bilýär. O tarapy bu gyzykly däl bolan işi alýar. Yani emel intellekt algoritmlary adamlaryň gaýtalanýan işleýän işlerini ýerine alyp biler. Mysal üçin yük maşiny sürmek bu dogrudan kyn iş. Adamyň deregine algoritm şol bir işi gowy ýerine ýetirip bilerdi. Müşteriniň wagtyny tygyşytlamak üçin häzir seterde näme harit ýerleşen şonu özüne gerek sanawdaky haritleri çalçalçak alar ýaly algoritmalar birem müşteri belki bir harit alan wagtyň gapdalyna şu haridam size gerek bolarmy diýip bir teklip berilýän algoritmalary işläp bolam emel intellektiň üstü bilen hyzmatlaryny berip bilýär. Şol tehnologiýalardan peýdalanyp bolýarmy? Köp internetde internet ulganyny köp maglumat gözleýär. Akıllı öýlerde aslında o ýerde de emel intellekt algoritmlar ulanyp bilýär we ulanylýan ýerler gatyken mysal üçin öýüň eýesi ýerden turup naharýa, çaý gaýnatýar we şoňa meşler we şuny gözüňe tutup emel intellekt algoritmlar öňünden taýýarlap bilýär. Mysal üçin öýüň eýesi turan wagtda nahar bişirilip taýýar edilip bilinär. Ondan başga da gerek we ulanylýan ýerler hemken sabakmyny berip biler. Uzak aralykdan öýü barlap durmak, diýeli öýüň howpsuzlygydyr, öýüň ýagdaýydyr, tok gaz ýagdaýy, ol akylly öý, smart house'un belli rölü AI değişdimi? Köp bölegi smart house diýänimiziň köp bölegi AI değişip bolupdyr. Sebebi ýani gaýdyşmaýaly dükanlardaky duran kameralar şo öýüň içinde hem şoňa meýdeş hille hem işläp biler. Ýani öýüň eýesi daşarda aralykdan göresi gelýän bolsa öýüň içinde bolup geçen wagtlary onu ýani kameralar aýdyp biler. Ýani öýüň içinde adam barmy ýokmy? Öýüň eýesi habarsyz galan wagtda eýesini duýdurar, ýani smartfon, mobil telefon bilen duýdurup bilýär. Umman smart house öýüň asudalygynyň üçinçisi de AI näme diýsem, muny oturup bir hünärmenler, ýuridik programmistler işläp taýýarlaýar. Bu arada ýani AI tehnologiýalarynyň üstünde işlejek bilermenleriň, hünärmenleriň ýetiştirilmegi, olara okuw prosesiniň gurulmagy, bu işler näle alınıp barylýar? Bu aslında emel intellekt ugry dogrudan şu ýakyny dörep başlady we köp universitetler öz içine programmalar girip başladylar, ulanışa girdi ve şu sebeple ýyl-ýyldan emel intellekt hünärmenler köpelip gelýär. Internet ulganyna gerek olan elektron kitaplar var, videolar var. Şolar hem kömek boluplar emel intellekt öwrenýän hünärmenlere. Emel intellekt öwrenmek üçin her hili ugurlar var, her hili programlar var. Onlar hususy öwretýän karhanalar var, daşa ýurt karhanalary. Onlar çatlaşdyrılan programmalar bilen öwretýär. Biz ýaşlara okumany, öwrenmäge şeýle mümkinçilikler döret bilen hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak alyp barýan işleri rowa açasyn. Jalalettin beren gyzykly görünen üçin köp sag bol. Alyp barýan işleriňizde ulug başlyklary size arzu edýär. Köp sag bolun. Türkmenistanyň bir taraplygynyň 26 ýyllyk bellenilýän şu ýylda biz
Dünya cemiyetiniň öňünde Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň alyp barýan parahat sözcülükli siýasatynyň ruwaşlanýanlygyna ýene bir gezek şaýat bolduk. Muňa biz doganlyk dostluk ýurtlaryndan geçirilen halkara forumlar hem muňa şaýatlyk edýär. Ýurdumyzda geçirilen forumlaryň sany barhada köpelýär we gelen mehmanlarymyz hem iň aňyrbaş derejede, ýokary derejede mehman alynýar. Ine ýa ýakynda gurup ulanmany berilen Garagow mehmanhanasy hem mehman söýerligiň iň aňyrbaş misaly bolup durýar. Bu mehmanhanada bizim ýurdumyza geljek mehmanlara iň ýokary hyzmatlar hödürlenir. Ýurdumyzda bolup geçen bu wakalary, bu şanly wakalary, bu forumlary, geçiriljek çäreleri, bu açylan imaratlar barada maglumatlary okuyucularımıza İnaşqabat portalynyň üstü bilen ýetirip duruz. Şeýle de ösýän döwrüň talaplarına laýyklykda hormatly prezidentimiz delekeçiligiň öňüne uly wezipeleri goýýar. Şolaryň biri hem sanlygymy, sanlyk çäde geçmek baradaky geçilmeli ädimler. Şol sebäpli biz delekeçileri döret bilen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýarys. Hormatly prezidentimizi Mehriban halkymyzyň bir taraplamyzyň 26 ýyllyk bayramy bilen tüýsürekden gutlaýarys. Şeýle mümkinçilikler döret bilen hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü zok, alyp barýan işleri elmi damar başlyklary beslensin.